السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى هما نذين طاعات عبادت لنذي صالح عمل لنذي خدای için oturuşuqlarınız ve muhabbetleriniz içerdaşarla, dost yarla elinin tutmanız, duayı hayırlığınız, lütfu keremi bilen kabul edip de hemmenize ilün içeriğiniz, dost yarınız, kavmi hişiniz, inatağınız, oğul gıydınız, dünya ahir, saadet, gönülmek, yüzü aklık versin inşallah. Allah Teala yurdumuzu parahat, vatanımızı emniyet, ağlı birlik, iman abri, aramış asayişte, dünya dinimiz avatlıkta saklasın inşallah. Gözümüzün nuri ve başımızın tacı olan, rahmeten lil alemin olan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem mübarek yaşı 54 yıl önce yaşta Medine-i Münevvere'ye düşen güllerini Quba'dan çıkıp Medine-i Münevvere'nin yaşı içine girip de Mescid-i Nebevi'ni şıma halk Resulullah'ın öğüdünün mescidini mübarek öğüdü de hizmet edip kucağına daş alıp kucağına kum alıp kucağına kerfi çalıp zahmet çekip sahabaları bilen bile arkalaşıp mübarek mescidi sallıyor. Geçen haftede pek Allah köklüdüğünden hizmetine de yetiriptik. Hatta sahabalar koşup ve Resulullah canına onlara teşvik olsun deyip koşularına cevap verip hoş oluşup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mescidini, yani Peygamberlik verilenden sonra ikinci salınan mescid, evvelin salınan mescid Mescid-i Quba ve ikinci salınan mescidde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mescidi. Onun Peygamberimizle kömekleşip, zahmet çekişip, hatta bir sahabaların biri barıp Peygamberimiz daş kerfiç götürüp baryaqa, ya Resulallah, bir mana daşı sen yadadın, sen inni istirahat et, men özüm götürüp akideyin niyenine Peygamberimiz näme deydi? Meger mana sowap gerek değil mi deydi? Sana sowap gerek bolşiyaly mana de gerek. Sana Hudaýyň rızayeti gerek bolşiyaly mana de gerek. Sana kıyamet gününe ecir gerek, sowap gerek, mana de gerek. Hala başka kerpiç ba, başka daş ba, şolar götüraga bular men özüm alıp gitjek diýip Peygamberimiz be her hal geçen hafta gurrunu geçti. O ham wa'da etdik bir qysgalyk dersin aýdylip, geçen haftada wagt bolmany, beýik Allah köplediğinden bir 5-10 ayga mundan hükmen almaly dersimiz var. Üstünden geçer ýaly gurrun dälbi.
Ha zahmet çekiptir, geçiptir. Peygamberimiz acap mescide zahmet çekiptir, geçiptir. Yok. Ey mümin Müslüman doğalla. Beter de ey cavan doğasla. Ey yaştaş doğasla. Aya yerin yüzünne, aya tarihi beşeriyette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şodilik ihlas edip ödü dur kärgerliň, işleýärliň biri ýanak bolup, gujugyny daş alıp, gujugyny kirpi salyp, hıştyham alıp, kum çekip de şeýtip döküp beren bir baş, hiçbir beşeriyet gördüm kamşydy. Muni insaf wucdan menen aýtmaly. İmanyň üsülini aýtyp ýörmeliler. Hiçbir beşeriyetin gören zady maýşy? Yok gören zadydan. Qat'an tek şu barada ihlas edip işlep, adamlaryň biri ýanjak bolup, milleti, ummatyny amala saliha çağırıp, özü de ulgu bolup işleyen tek rahmeten lil alamin molan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bir taassupsuz, bir yalandan zor ve zorsuz bir hakikat görürüm. Aham ikimizin almalı dersimiz. Ey cavan dostlar, inşallah 15-20 yaşındaki dost, günmeğin ulup barayanlısın. Ayende de seninle şmahalla baha. 30'a vararsın, 40'a vararsın, 50'a vararsın. Hudaý ömür berse kärrek, her ýagdaýda Allahyň aýdan wagtyna çeli. Öňden işle çykar. Okuyup amal etmeli zatla. Eliň menen edmeli işle. Puluň menen edmeli işle. Bir amale salihde gowgulagas. Bir amale salihde, yani Hudaýyň rizayaty bagada şirket etmeli. Barıp goşulmaly bir iş gelse, bir neçe adamlar vardır. Bir neçe adamlar vardır. İş bolanna hala kömek etmeli bolsun, hala eli bilen işlemeli bolsun, hala dili bilen okuymaly bolsun, hala beden bilen okuymaly bolsun, açyk gitýändir işden. Hiç görünmeýändir. Näme diýip? Hamana zeriň adam. Adamlar utdy. Bir tofar sadarak adamları var, şolary işletdiýe. Oňa özü, meselen palanyla sada öz işi bilen ya çaýyny ütdiýe, ya suwuny ütdiýe, ya naharyny ütdiýe, oňa hatsan gelýär. Ahyrrak iş tükünip gelýärka bildirmenjik goşulanmaly. Bildirmenjik şirket edenmaly. Meselen bamışdyk bide. Bide işläp beren adamyň bir ýerde. Özü de bilýär, özüni Allah berenligini. Ol adamla da ýeňsesinden çöregýän aga, halk da bilýär, bil adam özüni Allah berenligini. Inni bir özüni emip pikir etdiýe, öz ýandan özü, Allah'ın öti, halkı öti mıkadiye. Halkı işledip öyle oturup öyle keyif etdiýe mıkadiye. İşin ahirine gelip, bir meselen ahir, bir adamla şirket etdiğimiştik da meselen. Bir kalmagal edip, bir gurrun edip, özünü koşanışık bolýar. Bizat, özünü sogapdan alıp kalmaktır. Bizat, halka ağlamak değerli, özünü ağlamaktır. Bizat bereketten galmaktır. Bizat uljudan ulqan nimetten galmaktır. Bizat Hudaýyň sogabyndan galmaktır. Ejrinden galmaktır. Kıyamet ki bazarı minune hand. Menazil bi a'mali nikude hand. Kıyamet günne qawqulas Hazreti Sa'din iki beytini okuyup berin. Resulullah canın ediyen amalından bir ders alayli. Edip şirket etşini, ha cana oğlu gayrat edin diye kınıkı şerif güzel oturmandır. Sahabelerinin gayrat edin deyip güzel oturmandır. Siz işler verin ben ödüm ba, taş doğruğunuzda dua edin deyse de bolcak ahim yoksa. Ama onu beyik Allah Teala ulgu etip koyuptur. Onu rahmeten lil alemin etip koyuptur. Onu hem taraftan insanları ders etip koyuptur. İnsanlar ağlanmar yali, Hudaýyň rizayatyny tapar yali, Allah Taala'nın muhabbetini düşer yali. Hiç bir ýagdaýda özlerini ağlamarlar yali. Özlerini ağlamazlar yali. Merd amal bolup da orta özlerini oklarlar yali. Hazreti Sa'di aleyhirrahman ämediye, kıyamet ki bazar minune hand, menazil bi a'malin nikude hand. Kıyamette beşti adamların gözünün alını kökedilen ne? Her kimin amalına göre derece verilecek.
Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde kän aýdy. Amalyňyza wara berjekmen diye. On okuyjak bolsak bu gürrüňden çykmaly boljak. Oham aýdypdyr ki bazar çendan ki aken deter. Tuhid astra dil peraken deter. Ey jawan dost, ki bazar çendan ki aken deter. Tuhid astra dil peraken deter. Bir yerik bazara barsaň, bir başga ýurda ya başga şähre ya öz bazaryna barsaň, zatly heýwer ardan kän zatlar satylyp duran bolsa, şonda näme bolar? Tuhid astra dil peraken deter. Pulny alyp gelmedi adam ah çeker. Näme diýip, men näme pulmy alyp gaýtmandyryň jinsler dökülip öti diýip. Näjirek nimetli, näjirek zatly dökülip öti, men pul alyp gaýtmandyryň diýip ah çekmedimi? Ki bazar çendan ki aken deter. Tuhid astra dil peraken deter. Oglan gürrüň däl, ey hajaga, ey ulukan aga, ey jawan dost. Ödünü Allah'ta, ol kıyamatda her kimin amalını verecek dereceden galagamayliň. İnni şolyan kıyamatda verilecek dereceň beraberine bir amala salihda, bir okuymaly zatda, ya puluň menen, malyň menen, ya diliň menen kömekleşmeli zatda bilmänşik bolup özüň kenara çekip halky işleden şik bolup da galmak, aya özüň ulkan bereketden galmak dälmi? Aya şu derecelerden galmak dälmi? Aya özüňi anlamak dälmi? Ya halka anlamak bolýarmy? Halka anlamak däl. Elbetde fakat özüňi anlamak we ol derecelerden kıyamet günneki beştiň bazara rawnak bolup da her kim özüniň amalyna göre cennetin derecelerini alyp otyka, men näme pul alyp gaýtmandyryň? Yani men näme ajr, näme mazd, näme sowab alyp gaýtmandyryň diýip beýle arman bolagamaylyň. Awwal özüm aýdýan. Oham siz jawan dostlara nasihat diýip aýdýan. Siz hacı dädeler ulukan türkmen doganjyklama nasihat diýip aýdýan. Rasulullah janyň amalyndan ders almaly. Allah Taala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi biz mümin musulmanlara ulgu etip goýupdyr. Eýni bir kargir ýanak bolup işlep ýortup bar sen başga daşal, meňe sokap gerek dälmi diýişini görsen ay başga gurruma bir girip ýürmeller ki. Şoň öýdi boljak ki bir ummatyň bir başy bolup duran. Ummat dünýä ahir peýgamberliň täji bolup biren adama. Sallallahu aleyhi ve sellem. Biz ulukan ders almaly adamyz kökkellimi birji däne peýgamberiň sözüni okuyjak. Hemmäňiz gözleşdiňiz Rasulullah'ın zindigisiniň ýylyny oham inşallah ýylyny alyp gideýin. Oy gurrun kamil bolsun, bir däne Rasulullah'ın sözüni aýdyp bereýin. Şundan çüreyim o da. Biz bir qawy iş kökkellimi bedeniň menen kömekleşmeli zat, diliň menen kömekleşmeli zat, malyň menen kömekleşmeli zat. Her hal şirket edip bir goşulmaly zat gelse ýabyşda gal. Ýort çoňa gaşyn. Ýortup bilmeýärmi? Ýürüýde bar. Ýürüp bilmeýärmi? Emekläp bar. Emekläp bilmeýärmi? Togolanna bar. Togolanyp bilmeýärmi? Gözläp kal. Gözläp bilmeýärmi? Ýürüňi ber şoňa gaşyn. Subhanallah, barjak bolanakdy. Güýjüm ýokdy, yarawym ýokdy, malym ýokdy. Rasulullah'ın sözünü gözle, oham besta. Bir adam aýdypdyr, ya Rasulallah, uzurumma dik durup namaz okuyup bilemek diýipdir. Näme deýin diýipdir. Bir merisçiligi barmışdy. Peýgamberimiz aýdypdyr. Salli qa'iman, fa in lam tastati' fa qa'idan, fa in lam tastati' fa ala janb. Hadisun sahih. Awwalan emert bollu dik durup namazyny okuy diýipdir. Başarmaýanmy? Goýma, oturda okuy diýipdir. Başarmaýanmy? Gyşarda okuy diýipdir. Salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan fa in lam tastati' fa ala janbin. Yani arqalyn gyşarda okuy. Emma Allah Taala'nın dergasynyň beraberine ihlasyn bardygyny özüňe orta oklada gal diýipdir. Onna başarmasan Allah Taala oduruň kabul etjekdir diýipdir. Ameli salihde aýo bir zat ýakana galmak özüňe allamakdyr. Biz kökkellimi
yavaş Rasulullah jany, ey jawan dost, ey mu'min musulman dogan, Rasulullah'ny ulgu et. Hemmemiz Rasulullah'ny ulgu etsek dünya ahiretimiz abatdyr. Gelelin Rasulullah janyň mübarek gürrüňlerine. Peygamberimizin mescidi salındy. Oham mescidinin içinde كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم مسندا ظهره إلى جذع منصوب في المسجد. رسول الله minberinin gürrüňi. Mundan sonra Rasulullah mescidinin eyvanının gürrüňi. Ondan sonra Rasulullah mescidinin yanına Peygamberimizin otaklarynyň gürrüňi. Inni nämen gürrüňi şuma halky? Peygamberimizin mescide tikilli. Rasulullah janyň öýdi kömekleşdi. Rasulullah janyň minberi. Mundan sonra şu mescidin eýwany, sonra Rasulullah janyň öýleri tikiljegi. Peygamberimiz mübarek mescidini sahabalaryny gürrüňmerenine minberi ýokmuş. Dik durup arkasyny bir ağazyna, horma bagyn ağazyny mescidde tikip goýupdyrlar. Şoňa ýaplanyp dik durup sahabalaryny gürrüňmerýänmiş. Oham sahabalar aýdypdyrlar: "Ya Rasulallah, musulmanlar, sahabalar günne-gün köpelip barýar. Bir zat etsek, sen birimi beýikräk çyksaň, ta sahabalara gow görünseň gow boljak" diýipdirler. Oham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "İbnu li minberan." Ha bolmasa bir minber bejeraylyň diýipdir. Ökde agaçdan baş çykaryan bir netjar adam aýdyň, bir minber bejersin diýipdir. Oham bir ökde netjar, ökde agaçdan baş çykyan ustawamış, ol aýdypdyr: "Ya Rasulallah, ala asna'u laka şey'an taq'udu alayhi ka'annaka qa'im?" Sana bir zat bejereýin, şoň üstüne oturanda dik duran ýanyk bolyp oturarsyň, sahabadan gözde oturup gürrüňmerde diýipdir. 2 derecedeýin, 1, 2, 3-nji de oturaga diýipdir. 2 derece, 1, 2, 3-nji de oturarsyň diýipdir. Peygamberimiz maslahat diýipdir. Aham bin Neccar awadan minber bejertdir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem oturmadan çüreyim. Sahabalarına bak gürrüňmermeden çüreyim. Aham ol tikili ağaç qarly, inniki heftäçili minber amada bol, minberi getirip goýupdyrlar, bagatdyrlar. Falamma qa'ada Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala zalikal minber, hanna zalikal jizg hatta sami'na haninahu. Aham Peygamberimiz hemişe ol tikili ağaç, horma bag ağacı vardı, şoňa arkasyny berip gürrüňmererdi. Inni minber bejerlenip beýlek Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem barip awvelki dereceden çykyp, ikinciden de çykyp, üçüncide oturanna ol ağaç ağla beripdir, çağa çykýanak bol. Fa aqbala an-nasu aleyha faraqu min haniniha. On sahabalar hemmesi ağaca gaşynmakdyrlar. Ketigli ağaç. Oham sahabalar da hemmesi ağlaşıp ettirler. Hatta nazala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem minel minber fahtadanaha fadammaha ileyh fecealet te'innu eniles sabiyyillezî yusakket. Oham Peygamberimiz çalasımınağın minberinden düşüp gelip yanka ağacı kucaklap koy deyip bir oğlancı koydur yanına edip oham bol minberde sesini koyup edip hakkıllap hatta istaqarrat ahir sesini koyup durdu. İnni Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemişe bana arkasını verip, arkasını yaplap Allah Teala'nı hamd edip, Hudaya sana edip, sahabalarını vaaz veriyadi. İnni menden Rasulullah ayrılıştı, inni bana arkasını vermedi deyip, şoňa jydamany ağlapdyr. Ağaç ağlapdyr, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem menden ayrılıştı deyip. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kucaklarına koy deyip bir çağa koyduryan yanık onu koydurupdur. Aham aydıpdır, aya seni bir ekip koyayın, miwan berilip dursun kıyamata çili şocura olacak mı?
Ya sen işin minberimin eteğinde seni gömdüreyin bir adam zaylanan yali. Ta kıyamatta senle çıkıp da behişti olup da behiştin bir bağları olup tamam evliya adamlar, behişti adamlar sen mivandan yolsallarım diptir. Aham olay diptir. Bir dünya her hasana seride olsa bir gün tököner. Men şol cennetin bağı olasım gelýär diptir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fe emara Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem biha fedufinat tahta minberihi. Doğru minberinin eteğinde jaýlapdyrlar. Adam jaýlayan ýanak bol. قال البيهقي هذه الأحاديث في أمر الحنانة كلها صحيحة كلها صحيحة. Şolay dilen gurrundan hemmesi şol sütun marada Peygamberimizin sütunun ağlarının barasında tamam sahih senetli gurrun şolan hemmesi. Häzir şundan bir qysgaçyk ders almaqa bir iki daqiqa gurrun aýdyp bereyim. Bir wagtda birine şuurun tarif etseňiz Resulullah'ın bir mucizelerinin biri, peygamberlere bolýan zat mucize, evliyalara bolýan zat keramat. Öz Türkmen ahullymyzyň gara hunişan bir teberrik ahun geçipdir. Oğlun wagtynda sallançakda ýatyka, ağlarına sallançak özi urilýänmişdi. Keramatdyr da evliyalardan çyry. Her haçan ağlarına sallançak içindeka sallançak özi urilýänmişdi. Emma bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den çyry mucizedir. Hi bir ağaçta keplecek mi? Hi ağaç demeger kepleýärmi? Bolmajak zat diýse, ay Hazreti Mevlana Allah günäsini geçsin, Allah jaýyny cennet etsin bir beýtde bir jogap beripdir, altynyň suwy bilen ýalyp goýmaly. Bazaban gerçi töhmet mi nehand. Dastu fahaşan gavahi mi dehand. Bazaban gerçi töhmet mi nehand. Dastu fahaşan gavahi mi dehand. Şayet bir adam bunu inkar etsin, hi boljak zatmy, ağaçda keplesin diýsin. Şol şey diýip keplep duran adamyň özi, el aýagynyň özi şoňa şayat diýipdir. Yani ey dostlar, ol düşüneýin, bir aýyrlan adamyň el aýagy gymylladyp bilýärmi el aýagyny? Ýok, ağaç ýanyk bolup ýatyr. Näme diýip? Ruhu çıkıptır içinden. Sen men el aýagymda oýnap otýys. Ruh şoňa destur berip otýar, el aýakda oýnaýar. Emma ol aýyrlan adamyň içiniň ruhy ýok, el aýagy ağaç ýanyk bolup ýatyr, gymylladyp da bilenak. Hop, Hudaý da oňa ruh beripdir. Nämeden çyrim? Ta inki sahabalary eşitdirsin, Resulullah'a aşıkdygyny, Resulullah mehebbeti wadygyny, Resulullah'dan aýrylşaty gelmeýänligini eşitdirer ýaly ruh beripdir, o da kepläpdir. Näme işkaly başy gurrun? Ýeresi müşkilşin, ýeresi zehni girmeýär. Ol adam iki aýdýa, ýok bamajan, näzire keplesin diýen adamyň özüne, el aýagyň özi olkan delil. Sen el aýagyň nähili gymyllaýa? Agaç taşydy bir däne. Aýyrlan adamyň el aýagy agaç dämmiger? Birinde el aýagymyz agaçdyr da ýene bölek etşila. Nähili gymyllaýaşy? Şonu häzir ruhumyz bar içimizde. Hop Hudaý Taala da şol agaça ruh beripdir, taýinki izhar mehebbet etsin, ibraz mehebbet etsin, alem jihana eşitdirsin, Resulullah aşykdygyny. Näme işkaly başy? Hiç işgali yoktur. Geleyinin öz gurrunmıdır, öz dersimidir. Bir ağaç ağlap kalıptır. Ayaşı gurrun bol kalmalı mı? Peygamberimizden bir mucize hava olukan var. Vağana Resulullah aşıkmıştı, kalmıştı. Yok. Şonu gören sahabalar var. Şu vakaan gören sahabalar. Sonram oğul giyizlerine, şonu görmedik adamlara, şu gurrunu aydıp ağlap, ağaç yanık bir bolcok boleylin. Bir kesigli ağaç çabur boluvereylin, Resulullah aşık boluvereylin deyip ağlap, özlerinden çürüyüm ders alyanmıştıklar. Sonram olardan eşten adamlarda bir merekede Resulullah'ın mehabbetinden gurrun merellerinde, ey cemaat, bir wagt Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaplanıp durýan ağacı ağlapdyr, Rasulullah aşyk bolup, ağaç sabır boluvereýin, Rasulullah aşkymyz boluversin diýip, olar da ağlap gurrun berýänmişdikler. Bizlerde bir döwre gelipdir, ağaç kepläpdir, ağaç Rasulullah aşyk bolupdy geçirmeýin, özümizden çürüm ders alaýyn.
Bigat Resulullah'ın kelamını eşdiyat, Resulullah'ın siratinden eşdiyat, mübarek zindigi namalarından eşdiyat, azanla namazın içinde ağzını tutup salavatlar okuyas, ışkımız, muhabbetimiz nahilli. Ohum gel ta kimin devretine, 500-600 yıl Resulullah'dan sonra Hazreti Celaleddin Rumi'nin devresine, ol namediye yankı Resulullah'ın minberi varada. Ustune hannane az hicri Resul. 3-4 beytini okuyacak, kan okuyacak. Ustune hannane az hicri Resul. Nalim izet hemçi erbabe ukul. Resulullah'ın sütünü eyni akıllı adam yanak olup ağlamağa duruptur. Qallı mı görün? Yok, iyidi var. Goft peygamber çıkahi ey sütun. Goft canım az feragat gaşt hun. Aham Resulullah aydiptir, ey minber namul yasana diptir. Aham minber aydiptir, goft canım az feragat gaşt hun. Sen menden ayrışana yüreğim kan mult bar ya diptir. Mesnedet men budem azmen taxti bersere minber to mesnet saxti. Odal maňa yaplanıp sen halka gurrunma derdin. Odal maňa yaplanıp Hudaýy zikrederdin. Odal maňa yaplanıp da milleti nasihat ederdin. Bersere minber to mesnet saxti. Indi minbere çykdyň, menden aýyrşdyň dipdir. Oham iýdinden peýgamberimiz sorapdyr. Hop sen näme boljak dip ona jogap beripdir. Agaç ona Hazreti Mevlana diýe. Goft an khahem ki daim şut baqaş. Beşnu ey gafil kemez çubi nebaş. Ohum ahir näme boljak? Men cenneti boljak dipdir. Ey gafil adam, eşit böwürüňe agaçdan etek bolama, agaçdan pes bolama, agaç çawur bolawer dip bidagda dersini aýtypdyr bizlerden çürip. Beşnu ey gafil kemez çubi nebaş. Agaçdan pes bolama dipdir. Agaç çawur bol dipdir. Ine bir de hikayesini ayda kana koymandır Hazreti Mevlana Kuddise Sirru. Dersini aydıptır. Dersini almalı. Bizler de özümüzden şimdi ders almalı. Muhabbet, nämeň sünne we Resulullah muhabbet? Salavat okuymak bilen, sünnetine tabi bolmak bilen, Resulullah canın sünnetinin ýerine düşmek bilen, Peygamberimiz ağzalanını ey Resulullah'ın gurrunu ayet göreyinip kulak asmak bilen, şizirek oturmağınız bilen Resulullah'ın siretine, Resulullah'ın zindigi namasına şirket etmek bilen, o içeriğimizde de var. Ey doğancığım, oğlum, qiylim, ayal, enem, atam, ejekem, Resulullah'dan şizire bir mübarek gurrunlar var deyip onları da tarif etmek bilen, onları da eşittirmek bilen. Araplan bir aydiyan kanunu var. Men ahabbe şey'en ekthera zikrahu. Her kim her gadı kan qovursa şonu kan ağlayanlar. Bu bir kanun hem dünya boyunca var akim. İnsanın tabiatine bağlat. Men ahabbe şey'en ekthera zikrahu. Her kim her gadı kan qovursa kan ağlaya şonu. Kan ağda Resulullah cani muhabbetin madığı belli olsun. Birci däne Peygamberimizin bir mübarek gurrunundan, mübarek gurrunu da değil, Peygamberimiz bize etýän muhabbetinden bir teberrükan aýdyn, inşallah am gurrun ýydyň alyp gideýil. Häzir wagtymyz kan. Näme gurrun? Gurrun şi, ey mümin musulman dogalla. Peygamberimiz bize nähilli muhabbet etdiýär. Şonu bir göreýiň, biz Peygamberimize muhabbet etişimiz am öýe bar pikir edip oturup bereýlik. Tala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kanal bir 4-5 setiriň içinde. Bir wagt Peygamberimiz Kur'an-ı Kerimden bir neçe ayetlary tilawet edip okyp duranmış. Kimin gurrunu? İbrahim Halilullah öz ummatından çürüyüm bir dua edipdir. O da Kur'an-ı Kerim'de var. Olur okuysam vakt daralacak. Şonu okuyiptir. İzinden yeni bir ayetler okuyiptir. O ayette İsa Ruhullah ummatına edin duası var. Qaw düşüneýin gurruna, ol kan gurrun. Kur'an'dan bir ayetleri okuyiptir. Onun içinde näme? İbrahim Halilullah ummatına edin duaları var. Sonra bir ayetleri okuyiptir onna İsa Ruhullah ummatına edin duaları var. Oham şoları okuyip da ferafa'a yedeyhi ve qala Allahümme ummeti ummeti. Şoları okuyip Kur'an-ı Kerim'i koyup iki elini götürüp Hudaýa menne ummatym dileýän, Hudaýa menne ummatym dileýän, Hudaýa men ummatyma da rahmet, Hudaýa menne ummatyma magfiret et dip
ağlamağa durupdyr. Hudaý Taala Cibril ferişte aýdypdyr. Ya Cibril, izhab ila Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve rabbuka a'lem feselhu ma yubkika. Ey Cibril dipdir. Barda Muhammed Peygamberden sallallahu aleyhi ve sellem sonra Hudaý bilýär, bu gurrun sebep bolup da bizlere ders bolar ýaly soal jogap bolýar. Barda şondan sonra näme men Habibim ağlaýar dipdir. Cibril ferişte gelipdir Resulullah'ın yanında. Hudaý aýdýar, ey Muhammed näme ağlaýan dip özü de senden menden gawy bilýär. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril ferişte aýdypdyr, gözlerinden ýaş döküp İbrahim Halilullah ummatyna dua edipdir. İsa Ruhullah ummatyna dua edipdir. Menne ummatyma gaýga diýen, menne ummatyma dua edýän dip buyur ağlap dua etýänler dipdir. Cibril ferişte de Allahul Celal aýdypdyr. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şey diýär dip. فقال الله عز وجل يا جبريل اذهب إلى محمد صلى الله عليه وسلم فقل إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك حديث صحيح رواه الإمام مسلم. Ey Cibril dipdir. Bardaş Muhammed'e ayt dipdir. Narahat bolup durmasın. Men Hudaý zamyn boýnalýan şu Muhammedi ummaty barada razy edeyin, şonu men ýüregini ýakyp goýmaýyn dipdir. Ey can dostlar, ey jowan dostlar, evvel ödün ey keplep duran, ey eşitip duran doganjyklam, bir mehabbet näme? Bir Allah Taala'nın ýanynyň izzeti derecesi näme? Bir ummaty Resulullah'ın mehabbeti näme? Gözünden ýaşakdyryp Hudaýdan dilawati, oham Hudaý Taala'da ey Muhammed, mendan çirim narahat bolma, men Hudaý seni razy edin, we la nasuuk, men kıyamatda ummatyň marada seni narahat edip goýmaýyn dipdir. Mendan aňyrda näme derece gerek bizlerden çirim. Aya biz gözlemizden çirim, ömrümüzde birgelik Resulullah'ın ışkyna gözümizden ýaş akdymy? Bir yalanlanny bolsa bir halvat ýerde attyrmadykmy? Özümüz hesabını çekaýlyň da. Üstünde dursam bir mübarek gürrüňlerden çykmaly boljak. Ol ha minberiň gürrüňi bolly. Resulullah janyň ýaplanýan agazy minberde bejerli, indemeýlek minbere geçdi. Mescidin eýwanynyň gürrüňi. Baqiya ha'itun fi muakhkharatil mescidin nabawi. فأمر النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم فأقيمت ظلة من الجريد على قوائم من الجذوع فأطلق عليه اسم الصفة مسجدin arkasında imam mihrab duruyor, mihrabın da arkasında, o kas tarafta. Giyin boş yer galypdyr. Peygamberimiz gözläpdir, görse giyin boş yer wa. Bitadan bir eýwan mejereýdiň diýipdir. Sütün çıkıptır, Resulullah buyurupdur, sütün çıkın diýipdir. Üstüni de hurmaň şakatyny oklaň, etegini öýlere barıp bilmeýän, her yerden gelýän musafirlara jaý bolsun ştaý diýipdir. Mescidin eýwany bolup, soňram täşe zaman içeli tamam tarih kitaplarda ona suffat diýip aýdylýar. Eýwanjyk diýdi. Oham şonda ýaşaýan sahabalara ehlus suffa diýilýär. Onna bolýan adamlar başga yerlerden göçüp barýan adamlarmış. Her kim musulman bolup da Medine-i Munawwaraga gelenne Peygamberimiz şonu Medineli bir adama tapşyrýanmış. Bir tapşyrar ýany kim adam tapmasa, hal mescidin eýwanyna gaşyn baraga şu taýyň jaýyň bolsun diýenmiş. Näçe nefer dagy bolsalar gowşalar? 100 sahaba dagy bolupdyrlar. 100 nefere golaymışdy. Köplerçe senetli tarih kitaplarda yeki atlaryny aýtýar da şolam. Falani. Belli bir öýü ýok, belli bir barjak ýeri ýok.
ya tapşırır yanıq şoňa bir çem adam ýok Medinede. Ýoksa her kim aňyrdan gelse, Peýgamberimiz Medineli bir sahaba tapşyrýanmyş. Şin öýüňe git, naharyny suwun be, Qur'an öwret, dini öwret, namaz öwret diýip şoňa täbil berýänmiş. Be her hal kok gelmedik adamy da şol mescidin eýwanyny berýänmiş. Bir memnun wagt geçiberenne mescidin eýwanynyň gurrüňini tamam edeýin. Bir memnun wagt geçiberenne Medineli öýü we haýyady we güni we yeri we ýurdy we şolardan şolun ýaşaýyşyndan hoş gelip balara gelip goşulan nagdy boluveripdir. Öýli Medineli ha, öýde we haýyady da we emmeşliň bir zindigiti üýşi pemmilet bir tüýsli ýaşap otyla tamam garyplykda. Köpsüniň de kan şolar gören 70 sınna gördüm diye diýdi bilen göbeginden ýokaryk we göbeginden ýokaryk örter ýanak parçalar ýokdy. Diýdinden etekde zat ýokdy. Ýöne awratlaryny örter ýanak parça bolup giderdi diýe şu sahabalar. Aham ýüze golay sahaba Medinelilerden hoşy gelip şolaň ýaşaýyşyna aralaryna goşulan boluverdi. Bula näme etmeli? Mescidin eýwanyna mescidde etikaf etýänmişdikler. Wagt boşmy? Qur'an-ı Kerim okuyýanmışdyklar. Wagtlary gelimi? Qur'anyň ayatlaryny biri-birini okuşýanmışdyklar. Wagt gelimi? Manalaryny aýtýanmışdyklar. İçiniň derslerini aýtýanmışdyklar. Hudaýy zikr etýänmişdikler. Yeni wagt boldymy? Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen aralaryny beter kän gelýänmişdik. Başga sahabalaryndan iň kän şolaň aralaryna gelýänmişdik. Garyp millet bolansaň, bir barar ýanyk öýleri ýok bolansaň, aham bila mescidin eýwanyna merizlerini boýnalýan Rasulullah janmışdyk. Iýbiçkilerini garap Peýgamberimiz oň inşallah işte gurrüňe geljek. Peýgamberimiz aralaryny kän marýan, ondan çyrim bilan içinde alim adamlar çıkıptır. Kim yali? Hazreti Huzeyfe ibn el-Yaman yali. Hazreti Huzeyfe kim bi? Sahibi sirri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabaların içinde Peýgamberimiz bir kefaydanna ol düşünün. Ya Peýgamberimiz bir iş edinni şoň etegini sirri gurrun nämadygyna in yetiktirin alim sahaba Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh şol eýwanyna zindigisini geçiren garyp sahaba şo. Kelletini örtmäge, gerşini örtmäge parça tapmany geçen sahaba şo. Dilinden etek parça tapmany geçen sahaba şo. O bir kim? Bir neçe hefte mendan odal geçenler imam bolýan jawan sahaba kim? Hazreti Salem o da şu eýwanyny geçiripdir. O kim? Hazreti Ebu Hureyre müňlerçe Peýgamberimizden hadisleri ümmeti İslamiyye getirýär. Eýwanyny geçiripdir. Halk bazarına gidende böyle bekar oturmuştuk. Karger garip adamlarmıştık. Kadi hurman şänigin döp, oňa muňa iýim etip satýanmışdyklar. Mallan sürim iýin bolsun diýip, hurman şänigin döp, başga zatlar ýokmuşdyk. Yer ýurt öýleri ýokmuşdyk. Eýnhu ulamalar aýdýa, şu hücreler, medreseler, mollalar okuýady, Rasulullah'ın mollaları hesapşalar. Yoksa tamam sahabeler de Rasulullah'ın mollaları ha. Emme bazarını etberip, öýüne etberip, halis mescidin guşesine gelip de ilim okuyacak, Kur'an öğrenecek, Rasulullah'ın hadislerini eşitecek, Rasulullah'ın sözlerini eşitecek deyip, meselen bir hücre hesap bolup mescidin eýwany bolupdyr şo. Ey mümin, musulman dogalla. Hücremizin tarihi şondan aýtdy. Mescidin gatlaryndaky salynýan hüjreler taksirdan taksir, ustaddan ustad bolup gelýän şol ähli suffa. Peýgamberimiň mescidiniň eýwanyndan aýdan bereketler şol. Aham Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yetaahhadu ahli suffati bi nafsihi. Öýde aralaryny kän marýanmışdyk. Mariz bolsa öýde barp sorap, hemmelerini sahabalaryny soraýanmışdyk. Bular kärrägini ýanmışdyk. Kärräk oturşýanmışdyk. Kärräk bular ahiret gözüňizi tikin diýänmişdik. Hudaý bilen boluberiň diýänmişdik. Hiç narahat bolmaň, men siziň araňyzda ba. Hudaý siz bilen bolandan soňra dünýäňiz hor bolsa bolsun gaýgatmaň diýänmişdikler. Şolaň dünýeler geçmändirmi? 1400 ýyl geçipdir üstünden. Oham Peýgamberimiziň edýän işlerini wezen
İza atathu sallallahu aleyhi ve sellem sadaqatun ba'asa biha ileyhim ve lem yetenawel minha şey'a. Peygamberimiz biri ya hurma ya nahar ya birdat sadaqa iyi verse Peygamberimiz şondan bir ignan uzi Allah almancık akit şu mescidin eyvanına sahabalarına verin diyenmiştik. وَلَمْ يَتَنَاوَلْ مِنْهَا شَيْئًا Zat da şondan dağıtmayamış. Akidin sahabalarına verin mescidin eyvanına yatarlara diyenmiştik. Emme savgat gelse, hediye gelse bir remecik alıp qalalların akitten sahabalama eyvanına yatan sahabalama verin diyenmiştik. Biter Resulullah olur kærrak qovur diyenmiştik. Muhabbeti kærrak etmiştik. Zahiren olur bir gözlep duran adam yok bolansan, öýleri yok bolansan, üç bir garipçilikde yaşap berensenle Resulullah amade olup, hıtmata amade olup, sonra-sonralarda gürrüňleri geler. Haçan bir qalmagal bir jeng bolarmy kadise, yüzüse zady turup näme habar diýip Peygamberimiň daşyndan aýlanýan sahabalarymyşdyk. Peygamberimiň daşyndan aýlanýan sahabalarymyşdyk. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem käde çağırıp, öýüne götürüp 10-10, 5-5, 1-1, 2-2 her tisli öýüne götürüp olara nahar berýänmişdik. Şondan birji däne teberrük gurrundan aýdyň, inşallah ol eýwannaky sahabalaryň gurrunanyň galalaryny indi kefte hyzmatyna da ýetirer. Bir däne hin teberrüken aýdyly. Şol mescidin eýwanyna garyplyk bilen, horluk bilen, heýwer aşsusuzlyk bilen geçirýän sahabaň biri Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh. Olay diye Vallahi'llezî la ilahe illahu bir tek o tenha olan beyik Allah bilen and içýänni. Ajygyp jyzap bilmäni içime daşdandım diye. Näme daşdaňda meýdan gyzygyny çekip birme içiň sowudyp bir nahar baýanak bolup adamyň gyzygyny birme ýatyrýan. İçime daşdaňyp ohan Peygamberimiziň geçajak ýerragyna durup belkim men ýüzümden aşlygymy, hordugymy bilip men öýüne gitip bir zat bermermi kadip ýoluň urragyna oturdum içimde daşdan ýylydy diye. Ohan deňämden Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh geçti. Men ýagdaýymy düşünmedi diye. Almadı diye men ýagdaýymy. Sonra Ömerül Faruk radıyallahu anh geçti. Men ýagdaýymy düşünmedi diye. Ohan sonra sümme merre bi Ebul Qasim sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah geçti diye. Fetebesseme hine ra'ani ve arafe ma fi nefsi ve ma fi vecihi ve ma fi vecihi. Ohan Peygamberimiz geçti. Billi men näme diýip durallygymy. Yüzümi gözläp gülli ve men içimdäki we yüzümdäki zady düşünüp ya Aba Hurayra diýdi. Men aýtdym lebbeyk ya Resulallah. Baş üstüne hytmatda näme ya Resulallah diýdim. İlhaq men ýylyma düşde gelip öýüne gaşyn gitdi diye. Aham men de ýylyna gaşyn düşüp gitdim diye. Aham öýe bardy sonra di. Öýde näme diýdi. Onna bir käsäň içinde bir miktar süýt bar diýdi. Bir adam içerlik bir käsäň içinde süýt bar. Aham kim getirdim meni diýip Peygamberimiz sorady. Onna aýdypdyrly öýüň içindäki Peygamberimiziň denanalarynyň biri, biz musulmanlaryň eneleriniň biri aýdypdyr. Muny falany ile saňa sowgat getirdi diýipdirler. Hediýe ýerberdi diýipdirler. Aham Peygamberimiz aýdypdyr: "Ya Aba Hureyre, ey Abu Hureyre." Aham Abu Hureyre aýtdyr: "Lebbeyk ya Resulallah." Bar şu mescidin eýwanyna näçe sahabalarym bolsa getir diýdi. Aham 5-ti bolsa, 10-ti bolsa, 20-ti bolsa, hemmesi bolsa. Hazreti Ebu Hureyre aýdýar, men içimden aýtdym, ey näçe wagt ber azygyp berdim. Süýdi göremde, ey meni çasam gowy boljak diýip içimden kepledim. Emme Peygamberimiz bar ahli suffa mescidin eýwanyna ýatanlar getir diýdi. Hay maňa ýetjek gärew diýip, ýöre pikrim harap, ýöne Rasulullah'ın buyrugy baş üstüne diýip gitdim diýipdir. Aham şu mescidin eýwanyna näçe sahaba bolsa aýtdym hemmesini diýipdir. Gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek otağına icazet diledik giri aylımı deyip geri verin deydi Peygamberimiz oturup caylaştık. Ohan Peygamberimiz bana aytti ey Aba Hureyre deyip men aytdım lebbeyk ya Resulallah hıtmatta ya Resulallah deydim. Onna şol käsani Allah ol dislaptan başla deydi. Ohan evvelin sahaba
ol eyvandan gelen ol sahaba işti qanni. Ey Ebu Hureyre, lebbeyk ya Resulallah. Elinden Allah o birini verdiydi. O bir allı işti qanni al oham uzattı. Ey Ebu Hureyre, lebbeyk ya Resulallah. İnne o birini ver. O da işti qanni. Ve kad raviyel kavmu kulluhum. Tamam sahabeler qanni. Oham Peygamberimiz aytdı. Ey Ebu Hureyre, lebbeyk ya Resulallah. Bir kahtan barik dedi. فأخذ القدح ونظر إلي وتبسم وقال يا أبا هر قلت لبيك يا رسول الله. Aham Peygamberimiz mübarek kasan elini alıp içinde akıcı suyu dövedip meni dövedip gulli. Ey Ebu Hureyre, hemmesi içip qanını mı dedi? Men aytdım ha ya Resulallah. Aham aytdı ey Ebu Hureyre, lebbeyk ya Resulallah. Bir ikimrallık mı dedi? Men aytdım ha ya Resulallah. Onu oturdu keyfetti qanını içişinden dedi. Aham meni alıp içtim. Oham Peygamber içip bolup da kasan uzattım. Peygamberimiz aytdı işrab, yine de iç dedi. Alıp yine de içtim. Oham uzatacak bollum. Peygamberimiz aytdı yine de iç dedi. Yine de içtim. Yine uzatacak bollum. Peygamberimiz aytdı yine de iç dedi. Yine de içtim. Yine uzattım, yine aytdı yine iç dedi. Ta ahir ya Resulullah can yok, inni içmeye dedim dedi. İnni qalan ödüm içeyin dedi. Oham kasan elini aldı. Hadir de içine süt badi. فحمد الله تعالى وسمى وشرب الفضل حديث صحيح. Xudaya şükür olsun, Xudaya hamd olsun. Bir kase ve kasan içinde sütü bereket verdi. Bismillahirrahmanirrahim deyip ödü de içti deyiptir. Sahih senetli vurdum bir de. Mescidin eyvanına olayan sahabalığın mübarek gurrunlarının inşallah beyik Allah köklüdüğünden inni kefte qalan gurrunlarının ve derslerini hizmetine de yetirir inşallah. Xuday Teala marizlerimize şefa versin. Musafiratta, hizmette, qurbatta, müşkilli doğalla hemmelerini asan etsin inşallah. Xuday Teala yurdumuzu parahat etsin, vatanımızı emniyet etsin, ağdı birlik iman abreyde saklasın inşallah.